89-njy jelese Tefsir Kurandan. We altynjy jelese Sure Al Imrandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Adamzat gün boýunça işlenýär. Her kim öz işini işleýär. Karmentler edarada işleýär. Kargerler-de kargada ýa karhanada işleýär. Her kim fark etmeýär, ýer ekýär, ýurt ekýär. Aňyrda näme bar? Bir umyt bar. Aýlyk aljak. Ýa hefteligiňi alýarsyň. Ýa nälekem orak boljak diýip. Şoň üstüne derler dökülýär, zähmetler çekilýär. Näme diýip? Öwde bir geljek nygmat bar. Dünýäň-de gurluşygy şol. Dünýäň-de şi zähmetinden, şi aladasyndan siziň gelmekligiňiz, biziň oturmaklygymyz, ondan oňa gitmeklik, mundan muňa gitmeklik. Maksat näme ahyret? Bu dünýe ýüzüňe gülüm-gülümdir. Jefasy köp bolup ahyry zulumdyr. Her näçe ýaşasaň ahyry ölümdir, amanatjan tene myhmandyr. Ýüzüňe gülüm-gülüm-da. Oglankaň ulalasyň gelýär. Ulalsaň öýlenesiň gelýär. Öýlenseň öýje asaljak diýýäň. Soram ogla ýörmeli, gyz çykarmaly, halkdan kem bolmasyn, bir zat bolmasyn görseň, yrka barypdyrsyň, ellä barypdyrsyň, sakgalyňa ak giripdir. Ine kemde agtyk, gyz agtyk, ogul agtyk, oňa hoş, muňa hoş. Haçan hem gitjegiň belli däl. Ýöne maksat näme o tasy. Şo tasynyň umydyna ýaşamasaň, Şu dünýäň hiç bir nygmatyna göwnüň hoş eder ýalak däl ýa. Haçan bir kiçiň bil däl la. Näme hoş bolmasyň? Şaý içi birki diýdi. Şaý ýatýak birki diýdi. Ýani ýüzde ýüz ýene bir gitmeli ýani. Şu äpber kiljek maldan çyrim hoş bolmaklyň hiç bir erzişi ýok. Belki şol ebedi jennet ba öwde şoňy şony ele getirmeden çim zähmet çekmeklikden umyt bilen ýaşamasaň bu zähmetlerden peýda ýok ýani. Allah Taala Kuranda Sure Safatda aýtýar. Illa ibadallahil muhlasin. Halis edilen bendeler bar diýär Hudaý Taala. Näme bar olar üçin? Ulaika lahum rizqun ma'lum. Belli edilen ryzk bar diýär ähli jennetler üçin. Jennet ýerleri nirde? O ýedi tabagaň üstünde Allah Taala 100 tabagy jennet goýupdyr. On şu tada lahum ma yeşauna fiha. Halan zadyň bar diýär Hudaý Taala. Nämma fawakih, porum-porum miweler boljak. Wa hum mukramun, sylag ediljek şeýle sada. Bu dinde zähmet çekipdiris. Zähmet çekýäň aýlyk alýaň, zähmet çekýäň güllük alýaň, zähmet çekýäň orak orjak, zähmet çekýäň falan etjek diýip, o tasyňda orak şo sada. Wa hum mukramun, sylag edilýär. Nirde? Garagyryň çölümi tasy? Ýa derýaň kenarymy? Näme nygmat diýseň ba, asly nygmat näme? Fi jannatin naim. Durşy nygmat bolan baglyk diýýär-de. Ýani bir gözüň görmedik baglary, gözüň görmedik miweleri ýap-ýaşyl, o gözüň göreji tökenjek, jennetiň ýaşyllygy tökenjek däl ýani. Porum-porum baglar, porum piwon miweler. Fi jannatin naim ala sururin mutakabilin. O jennetiň her ýerlerine tahtlar, zatlar gurulgy, garşy-garşy jennetiler otyrlar diýýär. Otam gidip özüň getirmeklik gerek däl. Ýumruk ýaljak, gül ýaljak oglanlar we yatufu aleyhim wildanun muhalladun. Awadan nowjawanlar zol daşyndan aýlanyp dur ähli jennetiň. Näme bilen? Yutafu aleyhim bi ke'sin min ma'in. Jennetiň şerabyndan dolduryp getiripdirler. Jennetiň şeraby nädire? Beýza diýerler. Ak şerap bar. Lezzetin lişşaribin. Içeňde küllen ýüregiň arassalaýar diýerler. Lezzetin lişşaribin. Beter süýji Ve sakahum rabbuhum şeraban tahura. Bir ýüregiň arassalaýan şerap berjek diýipdir. La fiha gawlun. Jennetiň şerabyny içende kelläň agyrmaýar. Ve la hum yunzafun. Adam mes bolmaýar. Şu porum bir serhal, sermest bolýarsyň ýöne aklyň jaýynda. Ve indahum kasiratu tarf. Hum ýanyňda hur gyzlar bar, imanly jenneti zenanalar boljak. Ne porum olar? Kasiratu tarf. Gözüni ete oklap duran namährem gözlemeýär. Daş-töweregiň gözi, göz daş-töwerekde däl. Jenneti zenanalar şu dünýede şeýle bolmaly. Kasiratu tarf, gözi etekde bolmaly. Aýn diýýär, gözleri ahuýy boljak. Awadan. Näforum keennehunne beýdun meknun. Bir ak ýumurtgalar bolar. Ýumurtga giripdir tawuň aşagyna. Has bir reňklenýär, şonda parh etýär. Şol basyrly ýatan ýumurtga ýalak boljak diýýär. Onsoň şol nygmatla, indi soňram näme boljak yzyny aýtmapdyr Hudaý Taala. Aýalyň ýanyna gelse yzyna näme bolýanlygy belli. Yzyny aýtmapdyr Hudaý Taala. Onça-da gürrüň edip otyrlar. Fe akbala ba'duhum ala ba'din yetesâelûn. Garşy-garşy gürrüň edip otyrlar. Şonda şolaryň arasynda biri çykyp näme diýýär? Inni kâne li karin. Meň bir dostum bardy diýýär. Dünýeden gürrüň etýärler. Bir dostum bar dünýede diýýär. Näme diýýärdi? Ýakulu aýtýardy, "A inneke leminel musaddikin." Bir dostum bardy diýýär, kyýamaty inkar etýän dostum. E sen şuny kabul etýäňmi diýip aýdardy diýýär maňa. Näme kabul etmeli? A iza kunna a iza mitna aý her wagt ki biz ölsek we kunna turaba inelekum gum boljak gum ýere girenden soňra we izamen tüňk bolup galjak a inna lemedinun ýamaşadan hesap kitap barmy? Jennet cehennem barmy diýip aýtýan bir dostum bardy diýip. Ýene hatda şu gün kun şuny ýalak adamlar jamada bahy aý o dünýä gidip gelen barmy diýip berelle bahy. Şol ýalaklardan kyýamatyň jenneti bolan adamlar oturyp bir-birine gürrüň etjekler, nämäni gürrüň etjek bolýar? Şu meň dostum nirde ka şu wagt? Imanly gitdimika, imansyz gitdimika? Hal antum muttaliun diýýär. Habaryňyz barmy şondan? Onça başyny içeri galdyrýar, o taýda jennetde jähennemi görjek bolsaň, ol hatjak bolýan zat. Fettela'a fera'ahu fi sawa'il jahim. Başyny galdyrýar, gördi, hol jähennemiň odunyň içinde Lakyrdyklar bilen oduň içine çümüp çykýar. Şonda gasam içip aýtýar diýýär. Näme diýýär ol? Gala tallahi in kitte laturdin. Allah bilen kasam ki ýakynda sen meni hak ýoldan ýadyrjakdyň. Wa laula ni'metu rabbi lakuntu minal muhzarin. Eger Allahnyň towfygy, nimeti maňa bolmasa, men cehenneme hazyr edilýänlerden boljak. Ýakynda ki sen meni gümrah etjekdiň diýýär. Näme gümrah etýär adamy? Dost gümrah etýär, bilýäňmi? Ýary bet, better ez mary bet diýeli. Ýylan da çakýar adamy, emma dost da çakýar ýani. Ýary bet, better ez mary bet. Mary bet tenha ber jan zenet. Ýary bet ber jan we ber iman zenet diýýär. Oňa sen oturşýan turşýan adamyňa gaty habardar bolmaklyk gerek ýani. Otam şol nygmatlary görüp jennetde bag-bossanlyk, awadallyk, şagalaň-şugalaň, guşlar, zatlar, miweler, hury gyzlar, ýumrukgalyk bilen oglanlar, hoş mylaýym hawa, Allah Tagalaň Sure Ar-Rahman okyp berjek has bir awadallyk bilen jennetiň ýapraklaryndan küle bir has bir muzik gelýär diýýär-de. Has bir muzik gelýär diýýär. Onsoň şol nygmatlary görüp öz-özüne hoş bolup, Efema nahnu bimeýitin? E çyndan biz indi ölmeli diýip aýtýardy diýýär. Illa mewtetenel ula. Şu owal dünýede öldük-a. We ma nahnu bimuazzebin. Indi diýip azap ýokmy diýip aýtýar diýýär. Şu forum hoş bolup. Inne hada lehuwel fawzul azim. Allah Teala elam etýär, ol okan piruzy işi diýýär. Soramda diýýär näme diýýär? Limitli hada felýamelil amilun. Amal etýän adamlar şeýle bir nygmata amal etsinler diýýär. Bu nirede öwen öwer, söwen söwer. Iki däne keleme bar, ikisi-de S bilen başlaýar. Söýmek, söwmek. Söýende, söwende ikisi-de galjak. Dünýä içinde iň ki beter söwlüler kim? Pygamberler. Beter söýülýärler de pygamberler özüniň öňünde. Adamdan gawuşjak, gaw adamlar ony söýýär. Ha, adamdan terekete pygamberler kän sögüpdirler. Ikisi-de galjak ýani bilýän. Limithli hada felýamelil amilun. Bu da jennetiň nygmaty. O tarapynda Hudaý Teala aýtýar, Azalika haýrun nuzulan Mimançylyk gerek gala, mimançylyk bilen şygawmy em şejeretuz zakkum. Zakkum diýen bag bar diýýär. Nirde ol? Inna ja'alnaha fitneten lizzalimin. Zalymlardan, müşriklerden, kafirlerden üçin bir ulkan azap şu. Innaha şejeretun tahruju fi aslil jahim. Cehennemiň içinden gögerýär diýýär. Ýani bagy ke cehennemiň içinden gögerýär. Tel'uha ke'ennehu ru'usu şeýatin. Miweleri diýýär, näme bilen boljak? Miweleri şeýtanyň kellesi ýalak diýýär. Öde oduň içinde şo bir miwe çykarjak, miwesi şo bir bar, ahim bir ejir müjür bir nejis nejis bet şekil, bet gyýafa miweleri boljak diýýär. Ha. Fe innehum la yakuluna minha. Cehennemiň oduny ýanyp ýanyp ajygypdyrlar. Näme iýmeli? Şondan iýjekler. Femaliuna minhal butun. Garynlaryny şu cehennemiň içindäki otdan biten zakkumdan miwesi şoparym şeýtanyň kelleleri ýalak şolardan iýjekler. Femaliuna minhal butun. Bokurdaklaryny gir edip, gazjak geçjekkä, Summe inne lehum leşewben min hamim. Oň depesinden bir gyzgyn suw berjekler şolara diýýär. Summe innehum inne merji'uhum leýlel jahim. Soňra ýalňyşadan cehenneme garşy gitjekler. Hudaý zulm edipdirmi? Ýok. Innehum elfew abaahum zallin. Ötenleň geçenlerini gumrah tapdylar. Fehum ala atharihim yuhra'un. Şu ötenleň geçenleň yzyna diýýär olar. Ötenleň geçen ähli kitap bolsa, Imam Azam rahmetullahi aleyh şägirtleri, olaň aýdany Hudaý bilen pygamberiň aýdany. Möteliň geçeniň ahy bura aýdylypdyr, bura diýlipdir, kitapda ýok. Kitapda bolsa-da başga forum bar. Aý palan tagsyryň aýdany bolýar, bize diýip dursaň, biz şony bilýäs diýip durun, kitapda başga forum gelýär, bilýäňmi? Şu adamzadyň ýoldan çykmaklygyna sebäp bolýar. Ýoldan çykmaklygyna sebäp bolýar. Hudaýça da aýtjak bolýanym, ýani şu umyt bilen ýaşamaly. Öwde jennet bar, Öwde lowurdap duran ot bar. Öwde ölüm bar. Haçan geljek hiç belli däl. Ölüm kän ýatlamaly. Peygamber Muhammed mübarek hadisine gelýär. Salli namaz oky salaty muwadda. Eý ahyrky namazyň diýipdir da. Namaz okanda ahyrky namazyň diýip oky diýipdir da. Fakat namaz däl. Ulamalar gowy açyklaýarlar. Molla Taýyn rahmetullahi Peygamber Muhammed bir namaz aýdypdyr diýýär. Ýok agajan. Iýip oturanyň ahyrkyň. Içip oturanyň ahyrkyň. Gezip oturan ahyrkyň, halal logma gazanyp duran ahyrkyň, şu gün sen ahyrky. Şoparym bolsa adam nagadyr ýüregine bar ahym, o dünýäň mähebbeti ornar. Işemeli diýen gürrüň ýok, ýöne o tasyny maksat tutunmaly, beýlesini ýatdan çykarmaly däl. O tasyny depelemelilerden diýen. Oň şu taýdan ölüm kän ýatlamaly. Ölümi ýatlamagyň-da behterin ýolunyň biri näme? Gabrystana gitmeli. Gabrystana gidende-de öz gabrystanyňa gitmeli. Şonda otada seň eneň ma, ataň ma, özüňkiler de, özüňkiler görende adam gawrak mütässir bolýar-da. Onuň üçin ölümi köpden köp ýatlamaklyk ýaly. Allah bize soň iman etsin. Dersimize baraýly. Dersimiz Sure Al Imrandan 6-njy jelese. 7-nji aýata geldik. Bir elmi behs bu gije. Agyrrak gürrüň. Asıl sebebi nüzul näme? Ol geçenki jelselerde geçdi. Nejranyň mesihileri bir 60 atly bolup aňyrdan geldiler. Peygamber aleyhisselam bilen oturyp bäsleşdiler. Ýadyňa düşýärmi? Gelýärkä 60 atlyň ol dogany alymma alymyň dogany bar. Dogany garasy özi alymly dogany bar. O hem şol alymyň näme etdi? Gatyr taýdy bilýäň ýolda gelýärkä. Gatyrdan ýykylan kirledi diýýär ýaňky. O zaman Haris bin Alkama diýýär şol ýaňky alymyň adyna. 60 atly bolup gelýärler aňyrdan. Medinä gelýärler. Pygamber Hudaýdan görmäne gelýärler. Gürrüň etmäne gelýärler, bähleşmäne gelýärler. Hak bolsa zahyran kabul etjek diýip gelýärler. O zaman şu Haris bin Alkama diýen ýaňky alymyň bir dilini gatyr taýypdyr. Ýani ýykylan kirläpdir. Haýt, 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 zordan tutdurlar bunu. O zaman ýaňky Kerziýe, Korziýan erkek dogany bar, garaçy. Şu taýda pygamberimizi sewdi diýe. Pygamberimizi sewdi diýe. Näme diýdi diýe? Ki Allah şony helak etsin diýdi diýe. O zaman ýaňky alym dogany şu öz ýygnaşdyran şu göýän galan şu gatyryň üstüne jaýlaşan şu haý sewme şoňa diýipdir. Onda men men şoňa sewýän diýipdi. Şu ýalanda men pygamber diýip aýtýar-a. Men şoňa sewýän diýipdi. Sewme diýipdi. Hak pygamber şo diýipdi. Şeýle ýüzüň gözetdi agasynyň hak pygambermi diýipdi. Onda hawa. Onda kabul etmeýäňiz diýipdi. Onda inne haulail muluk utuna amwalan kesira. Patyşalar Ýaňky Mesihiniň patyşalary kän mal bergil diýipdi. Ýer ýurt bergil diýipdi. Muny biz kabul etsek, buny hem elden gitmeli diýipdi. Şonda ýaňky garasy dogan içini çekdi diýýär. O, buny bilýän owy. Türkmen bilip ýakman ahym diýýär-de, ýok aga, bilip ýakýan ba. Bilip etýän ba. Onam şondan gelýärler, o gürrüň indi geçen gürrüň. Pygamber Hudaýdan bäsleşýärler, zat etýärler. Onam şo taýda ýeňilýärler bular. Ýeňilip-de şol 60 neferiň 59-sy imansyz gitýär. Bilip durup ha. Ýaňky kor toran öwrüp iman getirip durýar. Olam şonda ýeňil ellerinde indi bir gürrüň tapmaly-da. Ýalta gyzy arpa çörek bahana diýýär. Bir tapmaly, bir zat tapmaly. Töweregindäkiler bir form gana etmedi. Pygamber Hudaý munazara etýärler, basylýarlar. Otam bulaň akydasy näme Mesihden ki Peser Peder Ruhul Kudus. Nauzbillah Allah Taalany üç bölüp goýupdyrlar. Ýa Isa aleyhisselam Allah Taalanyň ogly diýip aýtýarlar. Otam ola diýdiler diýen meger siziň Kuranyňyzda Isa pygambara kelimetullah geligsizmi? Ruhullah diýmeýäňmi özüňiz? Kelimetullah diýmeýäňmi özüňiz? Hop şony diýýän bolsaňyz, ine kim bizde şeý diýip aýtýarlar diýipdir. Ýa Allah Taalanyň öz Kuranda Inna enzelnahu fi leýlet biz biz inderdik diýipdir da Hudaý Taala. Biz inderdik diýip. Biz bolsa bir bolmaly däl şo. Şeý diýýärler da. Bir biz diýip aýtýar, bir bolmaly däl şo diýipdirler. O şoňa meňzeş delil okaýarlar. Ki Allah Taala we nahnu ileýhi bir adam öljek bolup durka biz şoň bokurdak damaryna şoňa ýakyn diýen gürrüň aýtýar-da. Biz diýipdi onda pes peder peser ruhul kudusyň da bir manasy bolmaly diýip şübheli şöbhe oklaýarlar orta bilýän. Otam şoň hakynda aýaty Kuran inýär. Ýedinji aýat aýaty Kuran inýär sure Al Imrandan. Huwellezî Allah ol zaty ki enzele aleykel kitab seni Muhammed Mustafa kitaby indirdi. Minhu ba'di şu aýaty Kur'andan aýatun muhkemat aýaty muhkemat şular manysy belli. Hunna ummul kitab şu ummul kitab şu ýanky aýaty muhkemat asly kitap şol we uharu muteşabihat nagat aýatlar we aýaty muteşabihat ýani manysy belli dä. Fe emmellezine fi kulubihim zeýgun biz olar ki ýüreklerinde gyşykçylyk bar, ýürekleri egri. Näme etýärler? Feyettebi'une ma teşabehe min. Şu aýat muteşabihatyň yzyna düşýärler. Näme üçin? Ibtiga'el fitne. Gümrah etjek bolýarlar ýandakylaryny. 66 bolup gelipdirler, basyp durlar, näme etsinler? Şu aýat muteşabihatyň yzyna düşýärler. We ibtiga'a te'wilihi. Şoň manysyny bilmeklige alada etýärler diýýär. Emma Allah Taala näme diýýär? Ve ma ya'lemu te'wilehu illallah. Aýaty muşabatyň manysyny bilmeýär, meger Allah Taalanyň özi. Werrasihune fil ilmi, ylmyna çyn bitin bitenler, ylmyna kamyl adamlar, ýekulune olar aýtýarlar, Âmennâ bihi, biz iman getirdik hem aýaty muhkemata, hem aýaty mutşabahata, kullun min indi Rabbina, şularyň hemmesi biziň Rabbymyz Allanyň tarapyndan, we ma ýezzekkeru illa ulul albab, Pendi-nesihat almaýan meger akylly adamlar diýýär Hudaý Taala. Bolsam şu aýat gelmeklik bilen şolaryň hemme şübhelerine jogap berildi. Ýekan-ýekan açyklamasyna baraýdy. Huwellezî Allah şol zaty ki enzele aleykel kitab seni Muhammed Mustafa kitaby inderdi ki nähili kitap şo? Kur'an şo. Minhu ayatun muhkemat. Kur'anyň bazy aýatlary muhkemat diýýär. Muhkemat diýdi näme? Manysy belli, terjimesi belli. Hunna ummul kitab, asly Kur'any ki ynsanlara, ýagny bir ýaşaýşyna, akyda taýdan, amal taýdan, fikir taýdan, duýgy taýdan ynsanlar şondan kamyl suratda ysra edip başlaýar Kur'andan näme? Şol aýaty muhkemat diýýär Hudaý Taala. We uhara muteşabihat. Nagat aýatda Kur'an, Kur'anda aýatlar bar, aýaty muteşabihat diýilýär. Külli Kur'anda iki form aýat bar. Muhkemat bar, manysy belli, terjimesi belli, maksady belli, hemme zady aça-aça belli. Äsli musulman ýaşamadan şimdi şu aýatla derkar. Şolar düşünseň, şolar bilseň boldugy. We uhara muteşabihat. Kur'anda nagat aýatlar bar, muteşabihat. Ýagny terjimesi belli, hakyky manasy belli diýen. Onça arada ulamalar şunu açyklapdyr. Dikkat ediň we de aýaty muhkematyna ýaňky gürrüň belli boldy. Aýaty muteşabihat bar Kuranda üç form. Üç form aýaty muteşabihat bar. Bir sirileri bar, fakat Allah Teala bilen peygamberimiz bilýär. Başga bilýän ýok ony. Bir siri aýaty muteşabihat bar, şu aýat muteşabihaty başga aýaty muhkemata ard edip tefsirini şo bilen düşünýärler. Bir siri aýaty mutşabahat we manylary üç, dört, dört, bäş forum gelýär. Oň hakynda näme etmeli? Awalky mordiki aýaty mutşabahat elif lam mim ma? Kur'an okaýan Yasin ma? Kaf ha ya ayn sad ba? Elif lam ra ba? Şuňa mene Taha ba? Şulardan mana näme? Şuny fakat Allah Taala bilen Peygamberimiz bilýär. Aýat mutşabahat muň hakynda bilkul keplemekligiň aslynda dogry däl diýen. Fakat iman getirmeli ki şu zatlaryň manasyny, hakykatyny Allah Taala bilen Peygamberimiz bilýär. Başga bir şey aýatlar bar ki hakykatyny aýaty gözleýäňde belli däl manasynyň hakykatynyň nämeligi. Emma şu aýatlary başga aýatlara arz etýärler, şo bilen şu aýatlary düşünýärler. Ez jümle ýaňky İsa aleyhisselamyň gürrüňi. Ki sureye Maidede gelýär, Ya ahlel kitabi la taglu fi dinikum gayral hak. Ve la taqulu ve la taqulu alallahi illa'l hak. Innemel mesihu İsa ibn Meryem. Resulullahi ve kelimetuhu. İsa aleyhisselam Allah'tan kelimeti diýär. Ve ruhun minhu. Allah tarapdan bir ruhy diýen terjime gelýär da. Otam ýaňky Mesihide şun ýalak aýatlardan ýaňky zatlar düşünýärler we aýat-y mutişabaha diýke terjimesi belli mi hakykaty näme? Hakykaty belli deşlerde. Kelimetullah diýip du İsa aleyhisselama we ruhun minhu ruhy janyby u diýip du. Şunda mana näme? Şuňa meňzeş aýaty mutşabahaty ulamala Kuranyň başga aýatlary bilen, Pygamberimiziň rahnamaýy bilen, sahabalaryň tefsiri bilen, açyklamasy bilen düşündiripdirdi. Ez jümleýän ekem Zuhruf surasynyň 59-njy aýatynda indi şu İsa aleyhisselam hakynda kelimetullah geldi. Hakykaty nämeka? Başga bir zatmyka onda şu? Ve ruhun minhu geldi da, emma o tada 59-njy aýat sure Zuhrufda näme diýýär Allah Taala? In huwa illa abdun. Şo bir bende şo diýýär. Indi belliligi, bendiligi belli boldy. Hop. Ýene Kuranda gelýär. Allah Taala inne mesele İsa indallahi İsa pygamberiň mesaly Allah Taalanyň ýanynda kemeseli Adem. Adam ataň mesaly diýýär. Adam ata ene atasy dünýä geldi. Bu da atasy dünýä geldi. Halakahu min turab. Ony gumdan ýaratdy. Muny Cebrail aleyhisselam ibermekligi bilen bir üflemeklik bilen ýaratdy. We ruhum min diýeni şol Cebrail aleyhisselamyň üflemekligi bilen dünýä geldi diýip aýtdygy diýe. Kelimetullah diýip aýtdygy adam zadyň dünýä gelmekliginde bir nutfa bar, şo sebäp, bir de Hudaý Tealanyň eradesi sebäp. İsa aleyhisselam hakynda nutfa ýok ortada, şu boldy ýerine bolupdyr, şu taýdan kelimetullah diýipdirler. Şu taýdan ruhum minhu diýilipdir diýip, başga aýaty Kuranda İsa aleyhisselam bendeligi belli bolupdy. Eýni Adama taýýarlap Hudaý Teala ýaradanlygy belli bolupdy da. Şu aýatlary arz edip, şu forum aýatymy çabat näme etýärler? Tefsir edip açyklap düşündirýärler. Düşünip bilmeýär. Bir şey aýat bar, aýatymy çabat fakat Hudaý Teala peygamber bilýär. Alif lam mim Yasin şon ýalakla. Bu şey aýat muşabahat ba, zahyry görende bundan düşünip bolmaýar. Aýat Kuranyň başga aýatlary bilen şony düşündirýärler ulamalar. Hop, üçünji bir şey aýat muşabahat ba. Ki otada da varahim yani bir kelime hakynda näçe tane mana bar. Şu näçe tane mana hakynda näme etmeli? Sükut etmeli. Keplemeliler. Hudaý sözüni aýdypdyrmy? Hawa, hemişe aýtýarlar, biz iman getirýäs. Mümkin boldugyna şoň hakynda aslynda bähs etmeliler diýen. Ez jümle näme hamana şu wagt? Allah Teala Kuranda sümme istewa alel arş diýipdir. Allah Teala arşa istewa etdi diýýär-de. Istewada mana näme? Istewa hakynda Kuranyň özünde inelekem Sure Fethde Festewa ala suqihi diýen aýaty Istewa diýen lafz gelipdir, be mana gaýymlandy diýip aýtdy. Ýene de inelekem Sure Zuhrufyň şu suratynda 13-nji aýatynda litestewu ala zuhurihi diýip şu suratynda minmeklik geligdi. Ýene inelekem Sure Mu'minunyň 28-nji aýatynda fe ize steweyte her wagt ki karar tapsaň diýen mana geligdi. Ileriki Sure Kasasyň 14-nji aýatynda "Welemma belaga eşuddehu westewa" kamil bolmaklyk akylly gedigidi. İstewa sümme istewa ile sema bemane kast gedigidi. O zaman aýtjak bolýanym şu wagt lefzi istewa Kuranda gedigidi. Näçe mana bar? Şu manalaryň içinden eger ulamala birini saýlap seçseler seçamaly, ýogsa-da şuňa şu durşuna iman getirmeli. Diňe bu däl. Aýaty mutşabahat. Amma Hudaý Teala Kuranda Yadullahi fawqa aydihim Allah Teala'nın elleri, eli sahabalaryň eliniň üstünde diýipdir da. Ya başga aýatda gelýär bel yedahu mabsutatan. Allah Teala iki eli açyk diýýär. Ýa 71-nji aýat sure Ýasinde gelýär, Awwalam ýaraw anna halakna lahum mimma amilat aýdina. Öz ellerimiz bilen ýaradan zatlarymyz diýipdir. Ol bir el gelipdir, iki elle gelipdir, kän elle gelipdir. Şulardan mana näme? Şulardan mana näme? Ýa mana hadysda gelýär ki Allah tebarek we taala teheccüd wagtynda dünýäň asmanyna inýär diýýär. Hop tazy Kuranda we huwa ma'akum eýne ma kanu Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz diýip gelipdir. Fa eýne ma tuwallu fa themma wajhullah. Nirek dursaň Allah taala şo tada diýen gürrüň bar. Oň şu aýatlar bir-birini üýşürjek bolsaň mümkin däl ýani. Näme etmeli şunuň hemmen hakynda tefwiz diýildi. Tefwiz. Hemmen hakynda iman getirmeli. Men muň hakynda bähs etmeýän diýmeli. Näme diýip şu hünärki aýatyň yzynda Allah tebarek we taala näme diýýär? Fe emmellezine fi kulubihim zeýgun. Emma ol adamlar ki ýüreklerinde şolan gyşykçylyk bar. Feyettebi'un ma teşabehe min. Şu aýat mutşabahatyň yzyna düşýärler diýýär. Düşündirip bildimmi? Allah taala şunu näme indirip dur onda? O wagty keşini bende düşünip bilmejek bolsa, ne Hudaý indiripdir? Ulamalar jogap berýärler. Awwala şuňa bir imtihan diýýär. Kemçinan iki at takyr ýerde gülli ýalak gitýär, emma at dagda ýortup başarmaýar. Dogry sen aklyň nagadarlar çatýar, düşünýär, emma Hudaý Taala hakynda hemme aýdan sen düşünip başarmaýaň. Düşünip başarmaýanyňda düşünip başarmaýan ýok goýmaly. Ýani şu bir küýze-de suw saklaýar. Emma o lokan derýan küýle salyp bolýarmy? Binahaýat gudratly ýaradan Hudaý Tagalaň Kuranda şuňa meňzeş aýatlar inderipdir, şuň hemmesini düşünip bolmaýanlygyny düşünmeli. Bir şey bir imtihan diýýär-de. Şu örneginde bir imtihan, bende şuň ýerine gitmelilerden diýýär. O zaman der kögede gürrüňi, şol ilmi gürrüň, agyrrak gürrüň, üç form aýat mutşabahat bar, şu mohum gürrüň. Şo şu Türkmenistana gürrüň salygyly. Türkmenistan şu Wehhabi diýýärler, Wehhabi. Şu Wehhabi diýýärler, Bar biziň aramyzda şu aýat mutşabadyňda şöyle gürrüň salgyly. Ähli sünnetiň tertibinden çykyp başga bir zatlar diýip geldi. Bu da bu türkmen gulak eşder ýalak diýdi. Aýat mutşabady ki fakat Hudaý Taala bilen pygamber bilýär. Alif lam mim şoňa meňzeş ýalak boldy. Aýat mutşabady ki şu aýalary başga aýaty Kuranlary ard edip ähli sünnet bir mana beripdir, şony şo bolup düşünmeli, digi üstünde gürrüň etmeli. Aýat müşabaha diýki, şoň hakynda palança mana bar, şu manalaň hakynda asly akyda näme, tefwiz, şo-da Hudaýa tabşyrmaly. Biz bu zatlar bilen aslynda işimiz ýok diýmeli. Bäzende bolupdyr ulamalar şol aýatlary bena zaruret täwil diýe, şoňa bir mana beripdirler ýani. O da bir gowur geçen zamanlarda bolan zat. O zaman aýtjak bolýanym, şuňa meňzeş gürrüňler şu wagt biziň türkmen säramyzda-da bar. Oň hadysda gelýär. Pygamber Muhammed sallallahu aýdypdyr. Hazreti Aişe radıyallahu anha näme diýýär? Tala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadil aýa. Eý şan aýat bar. Huwellezî enzele aleykel kitabe minhu ayatun muhkemat hunne ummul kitab we uharu muteşabihat. Pygamber Muhammed sallallahu aýat okydy diýýär. Ondan soňra aýtdy diýýär. Fe iza ra'aytellezine yettebi'une ma teşabeh min. Her wagt ki bir adamlar görseň Kişi aýat mutşabatyň yzyna düşýärler. Aýat mutşabatdan gürrüň etýärler. Istewa alal arşdan gürrüň etýärler. Allah Taala nirde diýmeklikden gürrüň etýärler. Allah Taalanyň eli näform diýmeklikden gürrüň etýärler. Allah Taala aýagy bar diýmeklikden gürrüň etýärler. Şuňa meňzeş zatdan gürrüň etselermi, Pygamber sallallahu näme diýýär? Fe iza ra'aytellezine yettebi'une ma teşabaha min. Wagty ol bir adamlary görseň heleýden erkekden şu aýat mutşabatyň yzyna düşýär. Fe ulaikellezine semmallah Allah Taala şu hak ýüregi gyşyk diýen adamlar şu şu aýada fahzaruhum minhu şordan gewräňe çekin diýipdir. Düşündirip bildimmi? Aýat mutşahabatyň yzyna düşýän adamlar Allah Taala näme diýýär? Fi kulubihim zeýgun. Şolaryň ýüreklerinde gyşykçylyk bar. Ýüreklerinde gyşykçylyk bolansoň, ibtigail fitne, adamlary gümrah etmekligiň yzynda bolanlygy derekli şu aýat mutşahabatyň yzyna düşýärler. Eger bir adamlary jamada görseňiz, ki şu aýat mutşahabatdan gürrüň etse, şolar Allah Taalanyň at tutan adamlary fahdaruhum, şolardan göwräňizi çekin diýipdir. Başga bir hadysda gelýär, fahumul hawarij diýipdir. Hawarij şolar diýýär. Külen ähli sünnetden çykygly diýip aýtdy. Çekine hakda şu gün biziň türkmen il aramyzda şyzaply bar ýani. Ola özlerine selefi diýip at dakýarlar. Selefiň manasy näme? Selefiň manasy şol gadymkyla diýip aýtdygy. Sahabalar, tabeýinler, tebe-tabeýinler. Şu gadymky Pygamber Hudaýyň yzyndaky dindar adamlara diýilýär-de. Bular biz selefi diýýär. Hop selefiye gerek galsa Imam Adamdan aňyrda selefi ýok. Imam Adam bar, Imam Malik bar hemme asr. Yzýanda Imam Şafii dünýä gelipdir. Onuň yzyndan Ahmed bin Hanbel rahmetullah şoň hemme selefiň içinde. Selef bolsa şola selef. Ýahmana ehli sünnetde şol agydada Imam Tahawi diýdi. Imam Maturidi diýdi. Ebul Hasan Eş'eri diýdi. Şu üçüjigi de selefiň adamlary. Awwalky 300 ýylyň içinde ýaşan adamlar şular. O selefe gerek galsa şola selef bolmaly. O bile şu gün biziň türkmen il aramyzda biz selefi diýip, şol Imam Tahawiň, Imam Maturidiň, Ebul Hasan Eşeriň ummat islama agyda diýip öwreden zadynyň tersine bir agyda öwredip, şu öz atlaryna selefi dakypdyrlar şol. Biz selef diýýär-de. Delilleri ýokmy? Zahyran delilleri bar. Ne yapalım delilleri bar? Dikkat edin o da. Fıkhi taýdan şu wagt Imam Azam rahmetullahi aleyh dan näçe tane kowul bolýar? Iki tane, üç tane kowul bolýar. Bir mesele hakynda. O mesele hakynda muhtelif meselelerin hakynda Imam Azamdan näçe tane kowul bolýar? Imam Azamyň şägirtleri şu kowullaryň içinden haýsyny amal etmelidigini bilýärler, ol iki sany gyra goýýarlar, şu birini amal etýärler. Imam Azamyň kowuly äsli kowul şu diýýär. Olar ne kabul etmekdirler, senet taýdan, zat taýdan dogry däl, bolalygy gerekli kabul etmekdirler diýýär. Eýne şu suratynda Agydaň hakynda da Ymam Azam rahmetullahi aleyhi mensup 5 tane kitap bar. Şu 5 kitaby Ymam Azamyň öz şägirtleri, şägirtleriniň şägirtleri ummat islamy elekden geçirip, şu arada Ymam Azama mensup keple bar. Şolary gyraga goýup, ehli sünnete şony bir elekden geçirip Agyda Tahawi, Ymam Maturidi, Ymam Ebu Hasan Eşeri bolup barakin düşündiripdirler. O zaman biz selefiyle näme etýärler? Selefiyle etýän işi. Ki şu Imam Azam rahmetullahi eden gelen kowla äp berlen kowla bar da, şu äp berlen kowlary tutup Imam Azamyň kefnesi amal etmeýäňiz diýip, bizi başga bir jemaat edip özlerine Imam Azamyň ýüzüne düşýän bilýär. Düşündirip bilmedi ýan adamy. Şu wagt şula şey diýip durlar gynansak da. Biz näme edip beýtmeýäris? Biz diýýäs agajan o-da fykhy meselelerde Ymam Azam rahmetullahi aleýh Pygamber Hudaýdan gören ýalak, sahaban gören ýalak, sahabany birini görüpdir, elekden geçirip bize beripdir, şägirtler we arka-arka gelipdir. Şola Ymam Azamyň kefini dogruçyn diýýäs diýýäs biz. Şo taýdan Ymam Azamyň mezhebine gaýym durmaly diýýäs. Agyda taýdan da şeýle. Akyda meselede-de şol Ymam Azamdan näçe tane kitap bar, şoň içinde haýsy kebine amal etmeli, haýsy kebe amal etmeli däl, şoň şägirtleri bilýärler, şo taýdan şo şägirtlerinikä uýmaly diýilýär. Sen ilki gelip dursuň, bar 1200 ýyl soňram döräp dursuň, ol Ymam Azamy eliňi uzadyp, oň şägirtlerine ters bir akyda düzgün orta salyp dursuň, biz seňkini kabul etmeýäs diýip aýtýar. Düşündirip bilýän, näme kabul etjek sen? 1200 ýyl soňram, o Ymam Azamdan bir kep getiripdir ki, şägirtler arka-arka kabul etmek. Ýene şo jogap berýän bolsam, bu da ilmi gürrüň. Hop diýeli, özi diýeni siz diýe, özüňiz diýe Hanefi diýip aýtýaňyz diýe, fykda diýe. Hop Hanefi bolýan bolsaň fykda diýe, näme diýip diýe, agyda-da Maturidi diýip aýtýaňyz diýe da. Hop aga, eger biz musulman, Kur'an, sünnet ba, Kur'an, sünnet amal etmeli la, biz ne Hanefi diýmeli özümize? Biz Muhammedi diýmeli özümize. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem düşmeli Ne Muhammedi diýmeýär özümize? Gözüňe döneýin. Ymam Azam rahmetullahi aleyh şol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gören ýalak sahabalar şolar şol bile ýaşan ýalak şoň şeriatyny düzüp beripdir. Şu taýdan şyň ady orta geligli. Hanefi diýdi. Ýogsa meger Ymam Azam başga bir din getiripdir meger. Ýok. Şu Allah Taala bilen pygamberiň aýdan zadyny elekden geçirip fykh edip täwil beripdir dämi? Aýna şu suratynda Maturidi diýmekligimiz näme? Ymam Azam rahmetullahi aleyh agyda-da kitap ýazypdyr. Biz näme agydada Ymam Azamyň ýüzüne düşmeli? Hop Hudaý Taala peygamber bırak diýipdir da. Şu Ymam Azam şu agydada şoňa ökde bolanlyk derekli, soňra bärde kän gürrüň döredipdirler. Oň şu gürrüň döredenleriň arasynda has bir şägirdi Ymam Maturidi rahmetullahi aleyh Ymam Azamyň şol aýdan sözlerini elekden geçirip, elekden geçirip ummata tälim beripdir. O da şu Maturidi şoň adyny tökenipdir. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Ymam Azamyň ýüzüne düşýär çünki Hudaý Taala bilen pygamberiň kelamyny başga adamlardan gowy düşünipdir diýip etigadymyz bar. Ymam Maturidi rahmetullahi aleyhi özüne mensup etýär. Näme diýip? Çünki Ymam Maturidi Ymam Azamyň akyda hakynda ýazan kitaplaryny dogry düşünipdir diýip etigadymyz bar. Düşündirip bildim aýtýan gürrüňimi? O zaman näçe bolýan bolsa gürrüň şu türkmen sährada gynansak-da şul adamlar şu wagt bar. Gürrüň edip berendirler. Sataşsaň Allah Taala imanyň barmy? Hawa. Allah Taala nirde diýip sorarlar. Awwalky soraglar şu ha. Alamatlar şolaň. Hudaý Taala nirde diýerler daglar. Biziň ähli sünnet boýunça akydamyz şi Allah Taala ba mekany ýok ýani. Allah Taala sag, sol, depe bu gürrüňde ýok. Indi şu Imam Tahawyň akyda kitaby şi. Bular bir jildi bir jiltde ştady, ol okama edip Hanefiyeden ulamalar açyklapdyrlar. Imam Tahawi şol Imam Azamyň yz ýanynda şu kitabyň baş şagynda näme diýýär? Men şu Imam Azamyň, Ebu Ýusufyň, Imam Muhammediň akydada ýazan zadyny açyklap aýtdym diýýär. Şu kitapda açyk geligli Allah Taalanyň hakynda näme diýýär? La tahwi jihatu sif diýýär. Allah Taala jihat ýok diýýär. Allah Taala görse jihat bolsa mahlukda bir jihat bar-da. Mahlukda bir jihat bar. Nirde goýduň-a sagyňda? Nirde goýduň-a soluňda? O nirde depede? Bu nirde etekde? Allah Taala sınadyna küllen pak ýani. La tahwi jihatu sif. E, bula sataşsaň näme diýer? Allah Taala nirde? Hetmiş Allah Taala depede diýme şonuň ýanyna. Allah Taala arşyň üstünde diýendir. Allah Taala arşyň üstünde diýendir. Şolaň şu akydasy gynansak-da ähli sünnete görä-de. Şoň Kuranda fe eýnema tuwallu fethemme wechullah. Nirek dolansaň Allah şeýle diýipdir-de. Allah Taala mekan ýok ýöne. Şunda bilem aýdýan zadymy? Agrak gürrüň şu zat diýeni jamaada bar zat gaty habardar bolmak gerek. Ondan da gürrüň şu üstüne ine kim kitabyny açyklap bereýin. Ähli sünnetiň Hanefi mezhebi ulemalary ýazan zatlar şu wada. El hasyl wada Eş'ari we Maturidi we. Esli ähli sünnete Eş'ari diýilýär. Ähli sünnetiň akydasyna Eş'ari diýilýär. Ýöne Eş'ari Maturidi Şafii bilen Hanefiň arasynda bir tapawutlar bar. Öz aramyzda gürrüň edemizde biz Maturidi diýýär, olar Eş'ari diýýär. Emma ähli batylyň öňünde durmak bolsak biz Eş'ari diýýäris özümiz. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Onça suratynda bize Eş'ari we Maturidi bar. Bir de şu gözüňe dönelli döräpdirler. Selefile bar. Mutesellif ya zahir selefi diye şu arada esli ihtilaf nirde? Esli ihtilaf nirde? Okuyup bilen. El hasil enne ihtilaf el eşaire vel maturidiyye. Eş'ari bilen Maturidi'nin ihtilafı ve selefiyye. Şunu selef diýerler. Leyse fil yed vel vec vel ayn ve nahwiha. Hudaý Taala eli, aýagy falan Kuranda gelipdir da. Bulan hakynda ihtilaf ýok. Hemmesi Hudaý Taala diýe syfaty diýip aýtýarlar. Syfat diýerler näme o da? Gülmek bir syfat, sahabat bir syfat, berimlik bir syfat, gaharlanmaklyk bir syfat. Ohm buna da selefide de ehli sünnet de eşeri maturidi bolup, şularyň hemmesi Allah'tan syfaty diýip aýtýarlar diýe. Ýöne gürrüň ihtilaf nirde? Ihtilaf şada, o da we innemel ihtilafu fil jariha. Fes-selefiýetu tesbutu bi hadal fel jariha. Ey uzwan lillahi taala. Selefile Hudaý Taalanyň eli bar, aýagy bar, Huda wejhullah elde ýaňy. Fe inema tuwallu fethemme wejhullah nirek dursaň Allahyň wejhi ýüzi bar diýen gürrüň bar-da. Şular Allah'tan syfatlygyny hemme kabul etýärler. Emma olar näme diýerler? Şu Hudaý Tagalaň çyndan ýüzi bar, çyndan eli bar, çyndan aýagy bar, çyndan zatlary bar. Biz ýene näporlygyny bilemzok diýerler. Ähli sünnet näme diýerler? Ýaňky başlaýak gürrüň. Hudaý Tagalaň eli gelipdir, ýüzi gelipdir, zat gelipdir. Tefwid aga biz bulan hakynda mutşabahat näme bilen bilmeýäs, Hudaýa tabşyrýas. Küle gürrüň etmeýäs muň hakynda. Emma olar näme diýerler şu zatlardan? Hudaý Tagalaň eli, aýagy bir zady bar diýip, biz näporlygyny bilemzok diýip aýtýarlar. Düşündirip bilmez ýaly adamy. Äsli ihtilaf ştady yani. Onuň üç tane ustada gürrüň aýtýar. Näme diýýär o da? Ve kad ihtalafen nasu fil wadi min bil ayati wal ahadith ala thalath firaq. Üç cemaat boldy diýýär. Ehli sünnet iki cemaat. Ola gayr mukalletli selefili bir cemaat. Gayr mukallet näme diýýär? La madkhal lit ta'wil fiha bel najri ala zahiriha. Hudaý tarapyndan näme gelen bolsa şey elipdir, eli bar diýip aýtýar. Ýüzi barmy, ýüzi bar diýip aýtýar. Falama gülýärmi, gülýär diýip aýtýar. Eýni şu adamyň kyýarak Hudaý Tagala bir meňzetýärler şoda. Düşünip bilýärmi? Ýani ýüzi bar näme formlygyny bilen zat diýip aýtýarlar-da. Emma ähli sünnet näme ýok. Enne leha tewilen diýerler. Walakinna numsiku anhu. Bir manasy bar bu zatlaryň. El diýipdir, Hudaý Tagala hakynda aýak diýipdir, ýüz diýipdir. Ýöne biz muňa dilimizi saklaýas diýýär. Keplemeýäs diýýär. Bu bir mezhep. Ikinji gürrüňde näme? Bäzen bolýar şolary beraber zaruret ýetda el şony gudrata bara hem täwil edipdirler. O da jezm manada däl, hetmi manasy bolsun. Bolsa bolamaly diýipdirler. Näme derekli? Soňram bir seri ýok ýok etigadlar döränligi derek diýen. Onda Şeýh Useýminiň starsaň onda uly kollar. Şeýh Useýmin şoň uly kollary. Indi kim kitabynyň al Şerhul Akide Waslyýa birinji jildiň 283-nji sefesinden ta 287-nji näme diýýär? Açyk aýtýar we wel weç Hudaý Taala ýüzi magnahu ma'lum diýýär. Hudaýyň ýüzi bar diýýär. Lakinne keýfede meçhul diýýär. Näformlygyny bilemzok diýýär. Eýni bir mahluga meňzetýärler Hudaý Taala. Onuň muny aýtjak bolýanym şu gürrüň il arasynda bar, onuň habaryňyz bolsun ki şu zatlardan gürrüň etýän adamlardan göwräňi çekmeklik gerek. Şu zatlardan Gürrüň etýän adamdan göwräni çekmek gerek. Şol ähli sünnetden däl ýani. Geçenki jelsede aýtdym ha. Jengi Bedirde wagtyky uruşdylar. Näme? Musulmanlar bir tarap, kafirler bir tarap. Allah näme diýdi? Hazani hasman, şu iki däne jamaat ihtasemu fi rabbihim. İki tarap da Hudaý diýip uruşypdyrlar. Ebu Jehl Hudaý diýip meýdana geldi. Sahabalar da aňyrdan Hudaý diýip meýdana gelegedi. Ebu Jähil meýdany Bedre gaýtmanka Mekgeden ýabşyp doga edip gaýtdy. Ýa Alla, her kim saňa ýakynrak bolsa, seleý rehim dargatman, dargadan bolsa, palan eden bolsa, ýa Alla haky piruz et diýip Hudaýdan diläp gaýtdy. Pygamber Hudaý sahabalar oňa Hudaýdan diläp gaýtdylar. Emma olaň Hudaý diýýäni Hudaý Taala kabul etdi, bulaň Hudaý diýýäni Hudaý Taala kabul etmedi. Dawa Alla Taalaň üstüne. Dawa haka durmaň üstüne. Ýöne hak ol bir hakyky, sahaba, tabein, tebi tabein maňa saňa şu dört mezhep akydada her kimde öz mezhebinde şo maňa saňa dogry bolup düşýär. Bular eke şu gün şu zatlar aýtýarlar ahy. Ýöne gaty bir ýalňyşlyga şola girilýär. Amma Hudaý Taala sen şola sataşsaň Hudaý Taala näme Hudaý arşyň üstünde diýerler. Açyk aýtýandyr diýen. Hudaý sen depede diýerler. Deliliň näme? Ýa istewa alal arş. Hop istewa alal arşda näçe ne mana bar? Sen näme bol birini tutduň o? Ne näme bol birini tutsadyň? Serfen öz akyllaryna görä eden iş şu ýa. Hop aýata baraýly. Kur'an Allah Taala näme diýdi? Min ayatu muhkemat. Ayatu muhkemat bar Kur'anda. Hunna ummul kitab. Asly kitap şo biziň zindigimizde, imanymyzda, ahlagymyzda derde degýän zat şol. We uhra muteşabihat. Muteşabihat bar. Muteşabihat iman getirip de goýmalylar aslynda. Tefwizden gawsy ýok yani. Emma fe emmellezine fi kulubihim zeygun emma olar ki ýüreklerinde gyşykçylyk bar feyettebi'un ma teşabah min şu aýat mutşabatyň ilişip şondan gürrüň etýärler. Ne maksatlar bar? İbtiga el fitne. Adamlar gümrah etjek bolýarlar diýär. Adamlar gümrah eden olara näme peýda bar ha? Namu nanma. Namma ikiden nun bilen başlaýar. Namu nanma ortada. Şu haraplygyny. Bu dost oglanymyz bar. Mejit Jürjani diýe. Ýokary bakan obalaryndan. Osam o da bize şu gürrüňden gulak asýar-da. Kitap da alypdyr Reddül Muhtar aňyr bäri. On bir gün obaň diýe tagsyryň ýanyna bardym. Katçylyk diýe kitaba şeýle şeýle. Tagsyr salam aleýkum we aleýkum selam. Bir işim bar diýdim diýe. Soragym bar. Mejlisden bar, mesjide alan bardym diýdi. Bolýa. Otyn diýe mesjitde kitap lowhuň goýdum diýe, aňyrdan geldi diýe. Näme etjän? O kitap şeýle tüýşürdüm diýe öňüne. Tagsyr şah näme diýe diýdim diýe. Aý 40 ýüzi ýyly dogry däl diýip, ine Reddül Muhtar arkamda dur. Dogry däl diýip geligilla. Şeýle göz etdi diýe. Näme diýjek bolýan diýipdir. Ýo şu kitap näme diýe diýipdir. O näme diýen belli däl oň diýipdir. Ony aýdan wagt diýdim diýe. Muny aýtsaň obadan çykma bolýar diýipdi. Men de başarmaýan diýipdi. Sap sada aýdypdyr da ýani, şuny aýtsaň obadan çykma bolýar diýipdir. We çok bolýan mana hem ýani gürrüň ştada ibtiga el fitne. Adamlary ýoldan çykyp hakykaty aýtmany näme? Namo nanma. Ýogsam bu zatlar bir amanlahym bilen akin. Bilýän adamlar kän muny. Aňyrsynda atdan düşmeli, abraýdan düşmeli, gözden düşmeli, janyň kast etýärler o. Hawa, şu jere. Webtiga ta'wilihi. Ne kadar bir konçka, şonu biljek bolýarlar diýýärler. Ýa ta'wil edip de öz batyl akydasyny diýýär, şu suratyny näme etjek bolýarlar diýýär. Bir towjih edip töweregindäkileri de saklajak bolýarlar. Allah Taala näme diýýär? Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Aýaty mutşabatyň manysyny bilmeýär, meger Allah Taala. Ştada bir ihtilaf bar ulamalaryň arasynda. Fakat Hudaý bilýärmi ýa warrasyhuna fil ilm de bilýärmi? Cumhur ulamasy ki ştada durmaly. Mimma durmaklyk ştada wajyp. Ýani aýat mutşabahatyň täwilini fakat Allah Taala bilýär diýip aýtdygy. Warrasihune fil ilmi bilýär diýip bir tefsir bar, ýöne cumhur ulama şada durýarlar. Warrasihune fil ilm, rasihune fil ilm, ýani alymyna çyn pohde. Sahabe marifet Kur'an näme mana etýär? Jildi 3-nji jildiniň 117-nji sefesinde näme diýýär? Muny ehli sünnet şo diýýär. Werrasihune fil ilm, ehli sünnet diýýär. Olar näme diýýärler? Ýekuluna aýtýarlar, amanna bihi biz iman getirdik şuňa. Ýani muhkematda biz imanymyz bar, mutşabahatda imanymyz bar. Kullum min indi rabbina. Hemmesi biziň Rabbimiz Allah tarapyndan. Hemmesi iman getirdik, kemi diýip gürrüň ýok. Muhkemat bilen ýaşap ýat, mutşabahatyň hakynda ýaňky gürrüňle, öwlap aýdyp durmaýyn. Aý şo suratynda şundan sonra geçip gitmeli. Wa ma ýezzekkeru illa ulul albab diýýär. Hakykaty aňlamaýanlar nesihat almaýan meger sahabany akylly. Bilýäň muşkil nirde? Şu ihtilafly aýryljak bolsa bara, näme etmeli? Ihtilafly aýryljak bolsa bir el taýakly gerek. El taýakly gerek. Men ahun ýalňyşsam tüýrdi hemden ýapsyn. Men oturan ýerde öz aýdanymy aýtýan, o da öz aýdanyny aýtýar, bu da öz aýdanyny aýtýar. Her gaýsy han öz soltan özi. Ihtilaf tökelenak. Hazreti Omaryň wagtynda Sebig bin Useýl Ýemenden Medinä gelipdirdi. Istewa alal arşdan soraýar diýe adamlardan. Näme manasy bar şoň? Allah Taala inna ma'akum biz siz bilen diýip bir dämi meger? Hani Hudaý Taala we ilahukum ilahu wahid diýipdir özi. He? Kul huwallahu ahad birligini aýdypdyr. Bu aýat muşabahatda o formda gelipdir. Ýedullahi fewka eýdihimden soraýar diýýär. Çünki aýat mutşabatdan soraýan ha. Hazreti Omaryň wagtynda. Hazreti Omar hem ýakyn çagyryp durdy. Gelmäkä agajyny taýýarlap goýupdyr diýýär. Ýa gelmäkä. Otur şa diýipdir. Salam aleyküm sen kim bolýan sen diýipdir. Ony men sebibende falan men diýipdir. Ýa men kim bolýan sen diýipdir. Ony Allah'ın bendesi men diýipdir. Şunu vurma durupdyr diýýär. Nirene vursa vur. Dogry kelene vurýar diýýär. Vura, vura. Kellesi ganady diýýär. Ýa emir müminin boldy, boldy. Vur şuny. Kellesini ganadypdyr diýýär. Amma ahyr aýtdy diýýär, bilýäňmi sen näme üçin vurdum? Ýa men näme üçin vurdum diýipdir. Sen kelläňe şeýtan giripdi diýipdir. Vurdum diýipdir, çyksyn diýipdir. Ýa emir müminin çyksyn diýipdir. Öňki şübhelenme atdy hemen aýrylyk bilen diýipdir da. Biz ahunbollara şu gün taýak başymyzda ýok-da. Bilýäňmi? Inälekem Emarati Islami Afganistan bolýarmy? Başarsa şeýle yhtilaf bolsun da, näce bolýan bolsa bolasyn şu. Hanefi mezhep şu zada oty, Emir Mu'minin oty, Hanefi mezhepde ýöredip oty, başarsa bir şu zada mezhebiň tersine keplesin diýen. Asıl ahun molla ihanet eden adamlary barahym ýok günü gözüne görkezýärler. Hakyň ýok, ihanet etmekde geldi diýýär. Muňa çok bilen biziň adam ihtilafyny tökenmeýänligi ellet şo. Biziň depemizde taýak ýok. Bir hökümeti islami ehli sünnet bolsa, dogry ehli sünnet görä hökümet etsele, ihtilaflaryň hemmesi we selam bolýar yani. Emma bu atça bolmadygy derek näme diýip iş bolup. Onuň hakynda bir däne kişi kişene dessan onu aýdyp bereýin tökedeýin. Allah Taala İsa Aleyhisselam we ruhum minhu diýipdi. Ruhi Allah tarapyndan. Keýen manasyny düşündik, şeýle dälmi? Ozam bir mesihi bir ýerde ähli sünnet bilen munazara etdi. O dedi ya, siziň Kuranyňyzda ilerlekem diýe, Sure Al Imranda falan aýat diýe, Hudaý Taala ruhum minhu Allah'ın ruhi az janibi u bolanda ruhi az u mana edip Allah'ın bir jözü şo diýipdir. Şo taýdan ruhum minhuni Şeý diýip aýdypdyr diýip aýtýan-da, o adam ähli sünnetiň çyn hakyky alymlarynyň biri barmyşyk, Sure Jasiýanyň on üçünji aýatyny okaýar, Wa sakhara lekum ma fis semawati we ma fil ard. Allah şol zady ki asmanlar ýerdäki bar ýok zady bize musakhar edip goýdy, jemi'an minhu diýýär. Hemmesini öz tarapyndan diýipdir-de. Ruhum minhu, jemi'an minhu. Onda diýipdir, eger Hudaý Teala bir ýerde öz tarapyndan diýende Hudaý Teala jozy bolma bolsa diýipdir, ony hemme älem şoň jozy bolma bolýar diýipdir-de. Onça kepläp bilmän galdy diýip. Şonça Allah towfik bersin. Bu gije bite agyrrak gürrüň dabi. Ýene agyr gürrüňde bolsa, lagal şuny bilän galyň. Şu aýat muşabatdan gürrüň etýän adamdan gewlän çekiň. Men aýdamak, pygamberimiz aýdypdyr. Hawaryç şola diýipdir, bilýäňmi? Allah Taala ýüregi gyşyk diýen adamlar şola diýipdir. Aýny şu türkmen serdaçylar bar. Ýöne uzak gitmer ýöne arkaýyn bol. Hak öser, batyl gider. Ýöne hak bilen batylyň dawasy bolýar da. Ýöne beşer ki, ähli hak meýdanda bolsun ýöne. Batylyň güýji ähli hak bolmadygy derekli. Ähli hak meýdanda bolmadygy derekli. Ýokum batylda güýç ýok. Asyl üstünlik bolar ýöne ahyrda ýöne Imam Azam wagtynda Mu'tezile barmyşyk. Ne kadar cemaatlar varmış, kan şu var, şunun var, kitapta adı var, hiç zady yok. Bu zamanda da batylla oklaşarlar. Asyl üstünde bolar. Ama ahyrda giderler yani. Şol hakykati ki ortada hak, şu hak galar. Näme? Hudaý Teala Kuranda inne şäniyeke wal ebter diýýär Muhammed Mustafa. Saňa duşmanyň soňy ýok diýipdir. Saňa duşman bolsa bir adam şu pygamber Hudaýdan sünnetine görä bolmasaň, şerigatyny dogry ýöretip duran bolmasaň, yzyň bolmaýar. Hüjräň ýörimeýär, karyçylyň ýörimeýär, jamatyň ösmeýär. Sende diýanat ugurda ähli sünnetde täsir Hudaý Teala goýmaýar. Inne şäniyeke wal ebter diýýär. Soň mana hem berbat bolýar. Şagalaň şugalaň biraz bolsa bolar. Emma yzy bolmaýar. Onuň üçin Allahdan towfyk diläýli. Doga edeliň. Doga edeliň ýa Rabbi Allah meni ol bir hakyky sen hak bilýärsiň şu haky meni hidaýat et diýip. Şeýtsek inşallah namyrat bolmarsyň. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.